Ikilenji jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetleri hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň sünnetleriniň ähmiýetiniň hakynda bir ulukan zatçy ki Allah Taala şoň Kuranda aýdypdyr. We in tuti'uhu tehtedu diýýär. Eger şu pygamberiň diýenini etseňiz hidaýat taparsyňyz. Her kime hidaýat gerek. Hidaýat nämede? Sünnet Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Nämede sünnet? Her bir zatda sünnet. Fark etmeýär. Her bir zadymyz baý sünnete görä bolmaly. Sünnete görä bolmasa Hudaý seni kabul etmeýär. Häki, Ymam Azam rahmetullahi aleý mezhep boýunça, biziň-de mezhebimiz şoň mezhebi, bir adam üç rekat namaz okasyn ýa dört rekat namaz okasyn, teşehhud ortada oturyp okymaly-da, ondan soň göň almaly. Ýadyndan çykaryp salawat iberse, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed, ikilenji Muhammed aleyhisselamyň mimine barsa, fykh taýdan şol sežde etmeli. We hatda sežde ýadyndan çyksa, namazy ýamaşadan okymaly. Onsoň Ymam Azam rahmetullahi aleýh fetwa bereninden soňram gije Resulullah sallallahu aleýhi we sellem düýşünde görüpdir. Onsoň Pygamberimiz Ýa Aba Hanife, sen nämäň hakynda meň ummatym salawat iberdi maňa diýipdir. Teşehhütden soň salawat iberdi. Dogry ýalňyşypdy göň galmaly. Salawat iberdi. Maň ummatym maňa salawat iberende sen näme ony jerime etdiň? Näme sežde etmeli diýdiň? Sežde ýadyndan çyksa näme ýamaşadan okymaly diýdiň? Ymam Azam rahmetullahi ýa Resulallah diýipdir. Seň sünnetiňe ters şo diýipdir-da. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Nebi aleyhisselam ýyljardy diýýär-de. Sünnete ters namaz-da kabul däl. Sünnete ters salawat-da kabul däl. Sünnete ters hajy-da kabul däl. Sünnete ters sadaka-da kabul däl. Sünnete ters hijap-da kabul däl. Sünnete ters salam-da kabul däl. Ha, gidiber-da sen, näme diýseň diý. Sünnete ters arada-da kabul däl. Sünnete ters sile-i rehm-de dogry däl. Sünnete ters gidiber, sanamadan beter kän. Şu sünnete mutabyk bolmaly. Geçenki dersimiziň başynda okyp berdim, 31-nji aýat, Sure-i Al Imran Allah Taala näme diýdi? Kul in kuntum tuhibbunallah aýtjak bolsaňyz Allany gowy görýän bolsaňyz, Hudaý diýip bilen çyn bolsa, maksadyň Allah Taalaň razylygy bolsa, fettebi'uni ummatyň aýt meni Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamyň yzyna düş diýip aýtşalar diýýär. Hudaý sen kän Kuran okysyn, kän arada tutsun, kän sadaka bersin diýen zady ýok. Pygambaryň sünnetinde hedaýat bar. Şo şo taýdan Nebi aleyhisselam öz muhtelif hadyslarynda şu öz sünnetini tabşyrýar. Öz sünnetini tabşyrýar. Men ahabbe sünneti fakat ahabbeni. Her kim meň sünnetimi gowy görse, meni gowy gördi diýýär. We men ahabbeni kana ma'iye fil jenne. Her kim meni gowy görse, men bilen jennetde bile bolar. Muhabbeti nämä baglaşyk etdi? Men ahabbe sünneti. Sünnetimi gowy görse diýýär. Indi şu adatda nägadar zat bar? Mustahap. Mustahap diýenler etseň sogap etmeseň günäsi ýok. Emma şu etseň sogap etmeseň günäsi ýok zat etmeklikde beter Hudaýa ýakynlatýar seni. Özüňe basda görä sen ogluňa şoňa bir iş buýrupdyrsyň. Ogul bar maşynyň dört degşegini ýuw diýipdirsiň-da. Galany ýuw diýip aýdan zadyň ýok. O-da başdan aýak için daşyny ýuwsa nagat hoş bolýardyň. Gyzyňa diýipdiriň o gyz diýipdiriň öý diýipdirsiň jaru çek diýipdiriň süpürgiç bilen. Emma o nä gap-çanak bilen gabat ýuwupdyr-da. Nagadar sen hoş bolýarsyň-eý. Sünnet mustahap diýenlerde, ýagny bar ahym bir geler-geçer gürrüň däl. Dogry mustahap etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Emma şo mustahaplary etmeklikde nebsiňe basyp teýýetil mesjidiň galdyrmajak bolsaň başardygyňdan, teýýetil wuduň galdyrmajak bolsaň, başgaky enheme sünnet mustahaplar bar. Şolary etmeklikde kän Alla taala ýakynlamaklyk bar ýaly. Şo nebsiňe ters, Hudaý taala seň boýnuňa buýran zady ýok, sen ilerleýäň-da. Sen ilerleýäň. Onam şo baryp ilerläňde Alla taalanyň öz hadysy kudsysynda gelýär ki, Men takarrabe ileýe abdi, meň bendäm maňa ýakynlaha diýýär. Şo mustahabbatlar bilen şo. Farz namazyň günüň öwşä geçýär, nawafyly bilen soňra aýra geçýär, nefille bilen etseň eda bol, etmeseň etmeli däl, sogaply bilen bir adam Allah Taala ýakynlamaklyk alada etse, Allah Taala men şoň eşider gulagy boljak diýipdir. Ýagny. Günäden şoň gulagyny saklajak diýip aýtdyr. Tutar eli bolar diýipdir. Ýagny eli günä garşy gitjekge, gider aýagy bolar diýipdir. Ýagny aýagy günä höwes etjekge. Şoparym görer gözi bolar diýipdir. Ýagny gözi harama garşy gitjek däl ýagny. Nämäň bereketine? Mussabyň bereketine. Onsoň şu taýdan Ymam Gazali rahmetullahi aleýhden ştada Musannef rahmetullahi aleýh nagyl etýär ki, dünýä ahyradyň hoşlugyny Allah Taala nämede goýupdyr? Nebi aleýhissalam sünnetinde goýupdyr. Iýme bolsun, içme bolsun. Fakat ybadatlarda däl diýipdir. Belki adat bar-da, adat. Adatlar bar. Ybadat däl-de, adat. Pygamberimiz adatynda bir zatlar edipdir. Şu adatlara-da diýýär, Gaýym durmaklyk gerek diýýär. Fe aleýke en telbise serawile kaiden diýipdir. Jylwaryň geýeňde oturyp geý diýipdir. Adatlaryndan ybadat däl. Bu mustahap diýilmeýär. We teammeme kaimen telläň telle oranyňda dik durdy oran diýipdir. We tebde bil ýemin diýipdir. Köwüş geýende hemişe sagyňy geý diýipdir. We te'kul bi ýeminike iýeňde sagy bilen iý diýipdir. Ki bu ybadatdyr. Şygadar şyňa gaýym dur. Şydadan gaýym, şydara gaýym durmasaň näme bolar diýýär. Li'enne zalike ýagluku aleýke baben azimen min ebwabis saade diýýär. Şy pygambaryň şy mustahapbat diýip goýan zatlaryna ýa adatlaryna pygambere taby bolmazlyk diýýär. Seňde ulakan bir saadatyň gapysyny saňa diýýär baglar diýipdir. Odan şol aýdan gaty gerekli ki biz ýaşaýşymyzda pygamberimiziň sünnetine taby bolaýly. Men bir kitapdan ders başladym. Onam Palampuri rahmetullahi aleýhi. Ozal şyňra kitap okymaly. Ýa, kitap okymaly, sünnetleri okymaly, bütin ýaşaýşyňa adat etsek, şoň berekedine hem dünýä ahyratymyz abat boljak. Baraýly dersiň özüne. Käwagtlarda Pygamberimiziň sünnetlerini aýtjak. Käwagtlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, öz jeleselerinde iki dyzyny gujaklap oturdy, şeýle şeýle. Şeýdip oturarmyş-da. Käwagtlarda ikidiz oturardy diýýär. Nämäň alamaty diýýär, pygamberde tekellüf ýok. Ýa, awudan oturaýyn, palan edeýin. Bu pygamber ýok, sadamyşdyk-da. Ýöne sada bolmaklygy welin-de şägirtlerde beter muäddepmişdik ýa. Ýa, beter edeplimişdik ýa. Şu wagt biz Ahun molladan ulakan alýan irat näme? Pygamber siziň olguňyz dälmi diýýär. Siz pygamber ýalak bolmaly dälmi diýýär. Netice biz ýalňyşamyzda bizde ýalňyşýas-da, bizde hata gitýär. Siz pygamber ýalak dälmi siz diýýär. Pygambere görä bolmaly dälmi siz diýýär. Pygamber siziň olguňyz dälmi diýýär. O men arada birine diýdim. Sen-de pygamberiň ýary ýalak bolaga-da diýdim. Sen bizden algyly bolýan kesi pygamber seň olguň dälmi? Sen-de pygamberiň ýary ýalak edebiň bolsun, hormatyň bolsun, hiç sylagyň bolsun diýdim. O käwagtlarda ikidiz oturardy diýýär. Şo sordy. Pygamber Hudaý sen alty zady gawy görmerdi diýýär. Göz üçin bir zat etmekligi. Kän keplemekligi. Bihut keplemekligi gawy görmerdi diýýär. Birinden telekelik bilen ýatlamardy diýýär. Meger bir adam tanytmaly bolsa. Biri utandyrma Halkyň-da aýbynyň-da yzynda gezmez. Halkyň aýbynyň yzynda gezmez. Ýene adatlarynyň biri, Pygamber Hudaýdan keplände diýýär, başam barmagyny şeýle tutup keplärdi. Şu şeýle otyr, şeýle. Şeýle. Otyr, ýa näme şeýle. Şeýle. Sol başam barmagyny sagaldan şeýle keplärdi. Şeýle diýen, şeýle otyr fark etmeýär. Umuman ýa-da şeýle, şeýle rahat bolýar. Haýsy bir meseleden narahat bolsa diýýär, birini bir iş edipdir söýen-ak pygamberimiz şony. Salam bersek birden beýlek dolanardy diýýär. Şijire şondan ýüzüni öwrerdi diýýär. Pygamber mähriban başlyk-da. Ohm şu wagt indi bizden-de biri söýmände biz-de şeýtmelimi? O pygamberiň makamynda bolsaň şeýtmeli. Ýagny sen tarapyň şägirdiň seň narahatçylygyňdan ýüregi üzülip barýan bolsa, ynjyjak bolsa, edep boljak bolsa hawa, bir zat edipdir şägirdiň, gel salam berse beýläň bak. Ýok. Bi sen meni öwen desseň adam sen. Sen muňa ýüz öwürseň aýtjaksene bu nädip ýa diýjek bilýäňmi? O jüriýeliň hokmy däl diýýär ulama. Küle ýüzüne urarmyş diýýär. Hoş bolsa, aýak aşagyny gözlärdi diýýär. Ýeri gözlärdi diýýär. Gülende diýýär, dişleri diýýär, ýyldyrardy diýýär. Ak, owadan dişleri barmyş diýýär. Keplemesinligi, sakyt otyr-da kapyýa keplemesinligi şoň sabyrlylygyna, sabyrly bolup oturanlygyna diýýär. Bir kynçylyklar, zatlar bar başda, şoňa sabyrly otur, sabyrly bolup oturanlygyna delil diýýär. Ýa beter şoň bir zady oýlanyp, pikirliligine delil diýýär. Ýa başgaky adamlaň ýagdaýyna seredip diýýär, ýaňy ketmän oturaryn diýýär. Onsoň öýe girende okaýan dogasy bar. Hoş suratynda başgaky iýerinde içerinde inşallah nesip etse olarda indiki jelse aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.